Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, biz hem şu dünýede şu wagt ýaşap ýas. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtyndaky adamlar da biz ýalak dünýede ýaşapdyrlar. Olar şu zamanda bizden öňçäk geçen adamlar bar diýip aýtýarmyşdyklar. Biz de şu wagt özümiz bizden öňçäk geçen adamlar bar diýip aýtýas. Geljekde-de bir sürü adamlar boljak, biziň hakymyzda gürrüň etjek. Geçip barýan ömür hiç kime galjak däl. Ruzi ki be dünýä amedi orýan, jem'i beto handan buden do to gerýan. Kari bokon ey duz ke wagt taraftan, Jem'i beto gerýan başanda tokandan. Esli maksat musulman dogrulamyş. Ýöne bir zat biziň aramyzda gynalygly. Bir zat biziň aramyzda diýseň gynalygly. Gynalan zat näme? Hak tapmaklyk gynalygly. Türkmenistanyň şu ala basgy guruh guruh bolup durus. Bölek bölek bolup durus. Şu bölek bölekligiň içinde näme etmeli? Ne yaparım biz dogryny tapaýly? Dogryny ne yaparım biz bileýdi? Ondan şoň hakynda bir has bir etmeli iş bar. O da näme dua etmeli? Hazreti Hamza radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in agasy. Dädesiniň ýani bileje dogany. Bebir şikar edermişdik. Ýolbars şikar edermişdik. Keýik, sogan şikar edermişdik. Ulakam bir şikarçyň birimişdik. Gaty mergenmişdik, gaty batyrmyşdyk. Bu çaşany heýkelli, öz nowundan dag ýaly adamyşdyk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de davat berip duran wagtlarynda Hey Hazreti Hamza radıyallahu anh iman getirgisiz. Şu suratynda Mekke'de gezip ýaka Peygamber Hudaý aleyhisselam şonda Bir-iki däne dagyň arasyndan şeýle geçip barýarka, aňyrdan Ebu Jähl geldi. Ebu Jähliň ady Ebul Hakemmişdik. Hikmet atasy. Araplar şony şunça syzarlamışdyk, hormat ederlemişdik. Oňa Ebul Hakem Hikmet atasy at dakypdyrlar. Emma wagty ki Pygamber Hudaý oňa dawat oňa ýetdi, o bilip durup kabul etmedi. Pygamber Hudaý oňa näme lakap berdi? Ebu Jähl. Jähliň atasy diýdi. Şon bilip etmezlikden aňyrda günäkärçilik ýok. Şonda Pygamber Hudaý sen bir däne iki dagyň aralaryndan barýar, öwlen Ebu Jähl çykýar. Pygamber Hudaý sana ýaňky ajy ajy sözler aýtdy diýýär. Ýokumsyz ýokumsyz gürrüňler aýtdy diýýär. Pygamber Hudaý sana ýüregi daşdan nämişik, etdenmişik biziňki ýaly. Ynjyarmyşyk. Allah Taala şoň Kuranda zikretdir. Ve lekad na'lemu enneke yadiku sadruke bima yekulun. Ve lekad na'lemu ey Resulü Huda gaten bize Allah bilýär. Enneke yadiku sadruk seniň gursaň daralýar diýýär. Bima yekulun şu kafirlaň müşrikleriň aýtýanlygyndan, at dakşyndan, barmak çommaşyndan, hura çekişinden, tote etişinden, mekş etişinden seň ýüregiň daralýar. Pygamber Huda sen ýüregi daralarmyş ýani. Narahat bolarmyş. Emma nahaýatan we akybetu lil muttakin çyn Hudaý diýip bilen adamlaryň Allah da soňuny haýyr etdi. Şolar da şo wagt elinden geleni edipdirler. Emma kimiň soňy haýyr boldy? Resulullahyň diýen haýyr boldy. Musulmanlaryň soňy haýyr boldy. Galan hemme nabut bolup gitdiler. At tutulmaýar, eger adam tutulsa, şonda men telekelik telekelik bilen at tutulýar. Şondan Pygamber gaty-gaty ajy sözüni aýtýar. Şu gapdalda Hazreti Hamza radıyallahu anhuň kenizi barmyşdyr. Ebu Jehliň sögüşini Pygamberimiz görüpdir. Aýdan keplerini, ajy sözlerini, Pygamberimiziň ýüzüniň üýtgäp narahat bolşuny görüpdir. Amma Ebu Jehl öz ýoluny tutup gidýär, Pygamberimiz öwrülip gaýtýar. Hazreti Hamza radıyallahu anh şikara giden wagty öwrülip gelende şu öýe girip girmäkä şu daşarda Eý Ebu Amara diýdi. Hazreti Hamzaň lakaby. Sen ol agaň ogluna Ebu Jähl şeý diýdi, şeý diýdi, şeý diýdi. Ýok, ýok sözler aýtdy. Gaty gynandyrdy. Agaň ogly hewre ynjydy ýüregi. Şeýlemi hawa? Kim aýtdy? Ebu Jähl aýtdy. Ebul Hakem. Şeýlemi? O nirede şu wagt şo diýdi? Haramda diýdi. Şondan gelýär, Mekgäň haramyna girýär. Ýaňky Mekgäň şeýle gapdalynda bir däne bir boşluk ýer bardyr. Şo taýda oturyp Allah Resulynyň şerigatynyň tersine şolar raýzeni ederlemişdikler. Nagşa dökerlemişdiler. Tote ederlemişdikler. Şonda Hazreti Hamza bärden bardy diýe, üýşmeleňe, indi şu Ebu Jähliň başyna bir bela getirjek. Hewar gahar gelip Orta jelesi otyr diýe. Ne yapar muňa barmaly indi. Alakyn dopulsa tutjaklar muny. Ohm atdan düşdi diýe, ýol oýnady diýe. Ohm gözýän diýdi, men şikar gurjak bolamda bir tarap beýlelin atýan diýdi. Ohm bir gadam öňe düşdi. Käwagtda beýlelin atýan diýdi. Käwagtda beýlelin atýan şu alakam süýr depesinden. Ýaňky kemany bilen şeýle bir urdy diýýär, keman döwüldi diýýär. Onda kellesi ýaryldy diýýär. Aý tut ha tut näme boldy ha näme boldy näme boldy ha näme boldy? Tutdular diýýär Hezreti Hemze. Öňe aýlandy diýýär. Ondan bir çekdiler näme boldy? Sen näme agam ogluny söwýän diýipdir. Gabatdan gulak atyň, men şoň dinine diýipdi. Şo näme diýse, men şoň aýtýan aýtýan diýip. Şeý diýip çykyp gaýtdy diýýär adam. Habar kimden? Habar Hezreti Hemzeden al. Gaty ýüregi weswese bolýar ştada. We men gaharyma bir zat diýdim. Şu çyndan pygambermi kaşy? Şyň getiren din çyn dinmi kaşy? Çyn Hudaýyň aýtýanmy kaşy? Bagan şy hak ýolmy kaşy? Gaty şeke galypdyr haýak. Gaharyna eden işi indi şu ara şeke galypdy. Näme etsemka? Şondan gitdi diýe Käbä garşy. Agşam ara Käbäň syndan ýapyşyp Allah tarap ýalbarmaga durdy. Ýa Allah, eger şu din hak bolsa ýa meni hidaýat et. Hadi kim? Hadi Allah Taala. We Allah Taala şony hidaýat etdir. We men yu'min billahi yehdi kalbe. Her kim ýagyn Allah Taalaga bolsa ki Allah meni hidaýat eder. Men Allaha öz imanym bar, şu Allahy ki ba. Hemme zat şoň elinde, şo meni dogry ýola salar diýip, sen Hudaýa ýalbarsaň, we ýehdi ileýhi men ýunib. Allah her kim enabaty bolsa, Allah meni hidaýat etjek diýipdir. Şonda Hezreti Hemze razyýallahu anh gursagym açyldy diýýär. We şu diniň haklygy diýýär maňa belli boldy diýýär. Eý, şu musulman dogan, şu günki günde biziň öz zamamyzda şeýle. Ki in heme ahullar bar, her gaýsy bir-bir bir zat diýip dur, ol ony red etýär, ol oňa bir zat diýýär. Hadi Allah tebarek we taala. Ýalbarmaklyk gerek. Sygynmaklyk gerek, çagyrmaklyk gerek. Ýa Allah maňa dogryny kökez. Men-ä bir garaçy adam, ylym diýsem ylmym ýok, bilim diýsem bilim bilimim ýok. Men ýa Allah şeýle bir ýagdaý, ýa Allah maňa dogryny kökez. Maňa dogryny düşündir. Haýsy ýol dogry? Haýsy ahunyň alyp barýan ýoly dogry? Haýsy tertip dogry? Ýa Allah maňa dogryny düşündir. Şu taýda men uly bütin Türkmenistan musulman doganlarymdan meniň haýyşym şi doga edeýliň. Ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Allah maňa dogryny kökez. Ulakan muşkili ki başy hiç kim alyp barýan ýoluň hakynda bir derset ehtimal hata bilenak ýalňyş bolamasyn şi. Seniki Buharaň ýollyýaň. Sen Buharaň ýoluny, Buharaň zenanlarynyň ýüzi gözleri örtüglimişdik. Gadym tagtyrlar iki mantaga gelipdirler, Buhara okyp gelipdirler. Şolaryň zenanlaryň ýüzleri örtüglimişdik. Hany ýüzi örtügli, biziň kökez bize nirde baş? Gadym Buharadan gelen ulamalar şyparym tagbamişdikler, ki tam meýiti iýmerlemişdikde, dadyp tawlarlamişdikde. Hany şuňa meňzeş şu wagt biziň aramyzda şyparym ýörtjek görüp bilen ahury ba, göz agyr ýaly ba, höwri az. Emma şu Buhara, Buhara diýip berenleň arasynda Şun ýalak zat ýok ýöne. Höwri gyn tapmaklyk musulman dogan. Onsoň şu taýdan ýöne şu ardan iş bitmeýär. Biz awwal-ahyr Hudaý Teala ýalbaraýly. Sygynaýly ýa Allah bizi dogry köket. Bize haky köket ýa Allah. Dişiňde bolar, huşuňda bolar. Allah teberek we taala öňünden köke getirip köke, hak saňa kökeder. Bu haky düşünenden soňra ondan beter has beter doga etmeklik gerek. Ýa Allah meni haka sabyt gadam sakla diýip. Haka men duraýyn. Şon köp adam haky görüp yzyndan ýazypdyrlar. Yza gaýdypdyrlar. Agap-gerd edipdirler bilýäň. Allah teberek we taala imany imtihan etdi. Ma kana Allahu liýezerel mu'minina ala ma entum aleý. Bu form däl Allah taala imanly adamlary siz duran ýagdaýyňyzda goýsun. Hatta ýemizel habise minet tayyib. Allah taala tamen Mu'min bilen munafygy saýlamasam, Allah meni el çekmeýär sizden diýipdir. Onda şu taýdan Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Helekel alimun illel amilun. Alymlar helak boldy diýýär. Meger amal etýärler diýipdir. We helekel amilun illel muhlisun. Amyllar, amal etýärler helak boldy diýipdir, meger muhlisler diýipdir. Sen amal edeniň peýdasy ýok, yhlasyň bolmasa. Alym bolanyň peýdasy ýok, amalyň bolmasa. Amalyň bolan peýdasy ýok, muhlis bolmasaň. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Wal muhlisun ala hatarin azim diýipdir. Muhlis adamlar da ulakan hatarda diýipdir. Şaşan ýasaň ýadanmaly. Haçan dönseň dönemeli. Hudaý Teala pygamberime näme diýýär? Walaula en tabbetnake ya Resul Huda. Eger biz seni sabyt kylan saklamasak, laqad kitte terkenu lehim şeyen qalila. Sen de kafirlerden ýaňa biraz meýl edersiň diýýär. Ýakyn ki pygamber de ýatsan eger Hudaý Teala medet etmese, nusret etmese. O zaman şu taýdan Hidaýat tapamyzdan soňram, hidaýaty bilemizden soňram, haky düşünemizden soňram ýene Allah Taaladan näme dilemeklik gerek? Näme dilemeklik gerek? Sabyt gadamlyk durmaklyk gerek. Şony dilemeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.